أنت نور في الدجى والشفيع المرتجى من أطاع قد نجا واعتلى نحو الذرى خلقه خلق حسن وصبر في المحن الكريم بلا منى بشر وأنذر خلقه خلق حسن وصبر في المحن الكريم بلا منن بشر وأنذر بشر وأنذر ulul paryan awwalqi muhim zat kep diýerlerin gulak asma. Şu kefe gulak asyp zindigiyle dargayada. Bir 20-30 ýyl, 40 ýyl mundan ozal biz göremizak ýöne ýaşullardan eşitýär. Bir mert adamlary geçipdir. Mert zinanalar geçipdir. Şolon ýany fuzulçylyk edip ke faydalaryna ay kepdiýerler innäp bermelerdir dip ýene öz öňkü mehabbetleri bilen ýaşaýanmışdyk. Şol adamlar şayet oturup zikir edip ýa pirlere gatnamaýan bolsun. Kan oturup zikir edýärlerden gowda şol adamlar kıyamet gün görersiňiz şol adamlar. Dereceleriniň ýokardygyny. Olar kefin ýedinne dälmiş. Olar kefin ýedinne dälmiş. Olar kefin ýedinne dälmiş. Olar zindigiň içinde mertmişdikler. Olar kefin ýedinne dälmiş. Ene sen jawan oglan. Ulul paryan zindigiň içinde eneden, zenanadan, hemsayadan, başga birinden insanlaryň gaýraty etek düşen zaman bolupdyr. Gerekmejek gurrunlere da gatyşypdy, birini ýamallapdy, biderek gurrunlere giýipdiler, sen kep gulak asma. Qadim Türkmeniň bir mert adamlary var, özleri garaçy bolsa, Türkmen garaçy diýdi, awam diýdi da, özleri awamyň içinde de bolsalar şejere ýerde mertmişdikler, şolardan bol. Şuň bir netijesi şuda. Kefi innete o ýüregiň agyrtýandyr. Oham kefi eşitýän da, falany maňa şey diýdimi, şu hemsaýamy, ýa şu gaýnatamy, şu gaýnanamy, şu körekmi, ýa şu ene dädemmi, ýa şu dogunym maňa şikef aýtdymy. Hatmen şeyle mi diye inni bir tarafı bir hormaty etip başlaýa. Şonu gulak asmalarla. Bolýa sag bolýmel, eşitdim bolýa taňr ýakasyn diýmel. Netijesiniň bir irişide. İkilendi netijesi özüň Hudaýyň öz sogabym diýip, öz kıyamatym diýip, öz gabrym diýip, öz buzurguwarym diýip, öz şahsiýetim diýip, öz heýsiýetim diýip, öz ululugum, bir mert musulmançylygym diýip, özüňden başga kişi hormat goý, Hudaý sana kan padaş berer. Deslaqy kep innemesizlik boldy da, ikilenjisi başga kişi hormat goýmak. Hamany birinin için ýanygly Hudaý üçin ýutýandy. Hakyň bolsa hakyňa ýetiş. Hakyňa ýetişmek şeriatda bazat, oňa urrun ýok. Emma bir muhim zat däl. Ýöne kep boljak inni ýydarlasaň, Allah üçin ýudun tarafa hormat goýdygyň bolar. Gerçi tarap erzeşi ýok hormat goýmagy. Onu da hormat goý. Hudaý niýetini bilip duranlar, Hudaýyň ýanyna honça aziz bolarsyň. Kan Recebay arada tutmalardan sen sogabyň kan bolar. Birini eşitiramal gurrunlar bada, ay eşittirip berme. Gerekmejek gurrunda. Bir şugullyk etmek, narahatçylyk etmek, ýüregi agyrtmak, zindigiler bozmak. Beýtirip berme dadi, näme peýdaň mady. Onunla taraf gulak asmaýa, senni gulak asma. Kepdiýerlerin gulak asmasyzlyk we öz ýanyňdan ýatdaş etdi, ýazdy goý, men birine hormat goýsam, erhili, dogan, ene ata, hemsaýa we her kime bolsun Rasulullah aleyhisselamyň mübarek sözüni Hudaý maňa padaş berjekmiş. Eýni Mekkäni hormat goýup duran ýa Allah, Mekke'ye mukarremani. Sana işi düşüp gelýän adam, sen amzaň şoňa gerekmişdik, sen elinden tutmagyň gerekmişdik. Gel agam sen ştadan git, o otağa gir, ondan tam o otağa gir diýip ýola salmagyň
O şuna meňdeş hormat koymakta, bellice zatda. Özüňden çüreyim sogap ýygyna. Näme bilen? Hormat koymak bilen. Näme bilen? İhtiram, hormat koymak bilen. Näme bilen? Hormat koymak bilen. Bir yerlerdeki şeytan seni vasvasa ediye, şunu ayt deyip aytma. İhtiram koy tarafa. Peygamberimiz Aleyhisselam izinden aydıptır. Ve innekum setelqawna rabbakum feyes'elukum an a'malikum. Yine 6-7 dakika vaktimiz var. Ey ummetim deyiptir. İşte içkin dünyadan geçeceksiniz deyiptir. Şu uyuşmelerin içinde bir nefer kalmandır. Bir nefer kalmandır 1400 yıl geçiptir. İşte içkin dünyadan geçeceksiniz. Ve biz de hemmamizde geçecektir. Ve hemmamizde geçecektir. Adına büyüsen ma çemelli düzülür, çemen senin gurir cerene eğlenmez. Hemmamizde geçecek. Hemmamizde geçecek ve Allah Teala bizim amalımızdan soracaktır. Ohum şu koyun hormatın şonda derdine diger. Şu kahar yudanın, şu kep gezdirilmedik, şu sofu pirin arasında kep gezdirmek, ustad şagirdin arasında kep gezdirmek, mescid cemaatin arasında kep gezdirmek, kudolun arasında kep gezdirmek, iki dostun arasında, iki hemkarın arasında, bir müdir ve müdiriyetinin eteğindeki adamların arasında, hanavadaların arasında, şu kep gezdirmeyin, koy musulmançılık doğun olup yaşılsın deyse, olukon derece padaş Huday kıyamette verecektir. Amallar sorulup tuqa, bir adam men kendi cevay arada bilinip öve gelse, bir adam da mene hormat koyup kep gezdirtmedim deyse, yine bir mahul övesi işecektir. Mahul övesi işeydi. Ohum Peygamberimiz aydıptır. وَقَدْ بَلَّغْتُ Ey sahabalar mene eşittirdim boynumdan savdum deyiptir. Ama mağzam Ebu Hanife'nin şagirdi İbn Mübarek'ten kan eşitentiniz. Marli İbn Mübarek. Şolay diye şon zamanında bir cavan oğlanmamış, özü 35 yaşın tevrağını dünyadan geçiptir aşo cavan oğlan. Abdullah İbn Mübarek şona diyenmiştik, Arusul Ubbad, sofulun ovadanı gelişiği diyenmiştik. Ediyen işine diye ha, yüzüğüdün aydana. Sofulun gelişiği şodu diye. O näme diyenmiştik? Kafir de görse öyüne götürüp nahar verip çay su verip soğuk berip göberýärmişdik. Sen ne ettirip ben deyiptir bana adamlar. Kafir öyüne götürüp çay su verip ben deyiptirler. Vakt belki musulmançılık kovdatmıştık deyip musulman olur deyip umid ediyen deyiptir. Yani bir adamlara hurmat koyuşu yerden aylanıp du, yerden Hudayın razıçılığını ödettu. Kafir öyünün denesinden geçende gel hav deyip çay su verip eline de soğuk berip göberýärmişdi. Yani öyün içinden başla biri-birine musulmanlığın hormatını ödeşmahal. Cemaatin içinden, mahalleden, ahundan, eşitiyenden, eşitmeyenden, o pirmiştik, o soğupsınmıştık, o guruhtanmıştık, o fırgıdanmıştık. Ege elini öldürüyen bir alet düşse, hükmen öldürecekti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam näme tafşiriptir? İzinden aydıptır. İsma'u kavli ve aqiluh. Ey adamlar, men aydiyan kefim eştin, düşünün deyiptir. Ta'lemun enne kulle muslim ahul lil muslim. Musulman musulmanın doğunudur deyiptir. Ve ennel muslimine ihve. Hemme musulmanlı doğunur deyiptir. Hala sen pirine kol veren bolsun, hala kol vermetik bolsun. Sen musulman doğunun şu. Hala sen firqana girsin, hala girmesin. Sen musulman doğunun şu. Hala sen menen uğurdaş gitsin, hala gitmesin. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah diyen olsa, Muhammed Peygamber diye sen doğunun şu. Beraber dini şu. Kabe'ni kıble bilen olsa beraber dini şu. Ustadımız Cebbar Ahun takdir aydiye, Allah hefsetsin, yanından bardan özünden ne eşitten. Biz özümüz kan eşittik, dersin başını eşittik.
Saçağın başında, çay suğun başında eşittik. Ustadım Cebbar ahun taksirden. Näme gurrun eşittik? Şu gurrun eşittik. Ol gurrun meriye ustadi Saltan Mäd ahun taksirden. Ustadım Cebbar ahun taksir gurrun meriye ustadi Saltan Mäd ahun taksirden. Harazm Hiwa Bukhara'nı okuyup görüp qaydan adamdan tarif ediyor. Şi ustadımız, qarrı ustadımız Saltan Mäd ahun taksir, Saltan Muhammed ahun taksir, her haçan bir märekede, bir üýüşmelekde, Nazar ahun mahiri taksir bilen bir yerde oturanna, Nazar ahun mahiri, Nazar ahun qarincik dili aqlan aňyrsynda bir pirlik edip insanlar irşad edip geçen adam odu. İkisi bir yerde oturanna, Saltan Mäd ahun taksir 10 ýaşdagy ondan ulukonna bolsa, şonun ýanyna bilije edip koyup çöke düşüp elin diýdiniň üstüne koyup oturardy diýdi. Şo wagtda ikisinin piri de başgady diýe. Saltan Mäd ahun taksiriň piri murşidi şo wagt ketdi pirişan. Nazar ahun taksir mahiriň piri şo wagt Begmirad işan. Emma biri-birilerini görellerine tamam edip koyup hormat koyup jany bilen içimiz daşymyz meňdeşdir diýip oturýanmyşdyklar. İçimiz daşymyz meňdeşdir diýip oturýanmyşdyklar. Hem piri de demişdikler, her gaýsynyň murşidi başgamışdyk. Musulmanyň doganydyr, pirleri başga da bolsa, firgaty başga da bolsa. Bir umumlukdan musulman doganydygyny ýadyndan çykarmalydyr. Resulullah aleyhissalatu vesselam 150 000 sahabasynyň arasynda kıyamata siri eşitdiren gurrüňinden.